Gunowatar ýurtlarynyň Aşgabatdaky wekilhanalarynyň ýolbaşçylarynyň bazarlary aýlanyp görmek ähtimallygyny hawatir edip Balkany häkimetler geçen hepdeniň dowamyna ingliz dili mugallimlerini bazarlara satyjy hökmüni belediler. Şeýle-de sowda tekçilerini emeli azyk bolçulugyny öğretdiler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden maglumat berdi. Azatlyk radiosy Birleşen Ştatlaryň Aşgabatdaky ilçihanasynyň Facebook sahypasyna salgylanyp 22-nji noýabrda Birleşen Ştatlaryň Türkmenistanaky ilçisi Elizabeth Rudyň Balkan welaýatyna amal açylan saparynyň tamamlanyny habar berdi. Ilçi bu sebäpde yerli kärhanalaryň we Türkmenistanda işleýän Amerikan kompaniýalarynyň wekilleri bilen duşuşdy. Amerikanyň Birleşen Ştatlary maýa goýumlaryny we täzirçilik gatnaşyklaryny giňeltmegiň döredüjülükli ýollaryny öňe sürýär. Ykdysady ötüşe we hemmeler üçin awadan geljegi gurmagy uly ähmiýet berýär diýip şonu Birleşen Ştatlaryň Aşgabatdaky ilçihanasy aýtdy. Ýöne ilçiniň Gunowatar welaýaty amal açylan sapary sebit häkimetleriniň adatdan daşary taýýarlyk çärelerini iterdi. Azatlyk radiosynyň bu sebitde habarçysy şeýle taýýarlyklaryň çäklerini yerli häkimetleriň Türkmenistana şäheriniň bazarlaryna ingliz dili mugallimlerini satyjy hökmüni oturdanlyklaryny habar berýär. Şeýle-de ýokary derejeli daşary ýurt mehmanlarynyň saparlarynyň fonuny welaýatyň sowda nokatlaryna emeli azyk bolçulugy döredilipdir. Käbir bazarlarda, sol sanda kinar bazarında we beýlik uly marketlerde emeli harit bolçulugy döredildi. Türkmenwasyda ingliz dili mugallimlaryna satyjylaryň isklerini geýdirip, olary bazarlarda satyjy hökmünde oturtdylar. Diýip Balkany ýaşaýjylar aýdýar. Türkmenistana döwlet ýolbaşçylary galy berse-de ýokary wezipeli adamlar welaýatlara sapar edenlerine şoňa meňdeş adatdan daşary taýýarlyklar giňlen ýaýbanlanýar. Diplomatlaryň Gunowatar welaýaty amal açylan saparynyň dowamyna yerli häkimetler Türkmenistana şäherine öndürilen ýyly 2015-nji ýyldan köne bolan ulaglaryň hem hereketini çäklendiripdirler. Mehmanlar gelip gidýän çäherler ýollarda diňe täze we gymmat bahaly ulaglaryň hereketine ruhsat berdiler. Hamala bizde ähli zat gulaly gulluk, halk bolelin, baý durmuşda ýaşaýar diýip görkezmek isleýärler. Diýip Gunowatar welaýatynyň ýaşaýjylar aýdýar. Media habarlaryna Balkan welaýatyna amal açylan saparlaryň dowamyna daşary ýurt diplomatlarynyň bazarlary aýlanyp göränlikleri ýa-da görmänlikleri aýdylmaýar. Ýöne yerli häkimetler ähtiýaçdan taýýarlyk görüp ingliz dili mugallimlerini satyjy oturuşlaryna oturdypdyrlar. Ýöne yerli häkimetleriň taýýarlygy diňe sowda tekçilerini emeli bolçuluk we ingliz dilini bilýän mugallimleri bazarlara satyjy hökmüni bellemek bilen çäklenmendir. Azatlyk radiosynyň habarçysy Gunowatar welaýatda Sişenbe, Çarşenbe, Anne we Şenbe günlerine häkimetleriň yerli ýaşaýjylar bilen wagt nesihat duşuklaryny ýaýbanlandyranlyklaryny habar berýär. Mektepleriň tomoşa zallaryna we medeniýet öýlerine geçirilen ýygnaklarda azyk haritlarynyň ýetmeçiliginiň gizlin saklanylmagy wagt edilipdir. Ýygnaklarda ýag nowatlarynda düzün tertibi saklamaklyk, nowatlary suraty düşürýän adamlary anyklamaklyk, dowam edýän kynçylyklar barada, tanys adamlaryň ýanynda gürlemezlik barada duýdurys berildi. Diýip şeýle ýygnaklara gatnaşan bir ýaşaýjy gurrun berdi. Bu duşuklarda kärdeşler arkadaşlyklarynyň işgärleri, Zenanlar guramasynyň wekilleri we häkimlik işgärleri söz sözläpdir. Öňler şeýle ýygnaklar köplenç büdjet işgärleri ýa-da ilatyň belli bir gatlagy, meselem mugallimler, enatalar, talipler ýa-da okuwçylar bilen çäklenýärdi. Ýöne bu gedek giňerme eýe bolan ýygnaklara 18 ýaşdan uly bolan ähli raýatlar çagyrylypdyr. Azatlyk radiosy bu maglumatlar boýunça yerli häkimetlerden resmi tesbir alyp bilmeýär.